Hamydan we musallyýan emma ba'd bir şiriň ynwany Hangeldi. Bul şiri sene 1392-nji ýylyň sowur aýynyň on ýedisine bitip zabt etdik. Hangeldi özi Mazar şir Balhyň Döwletabat diýen uluswallygyndan we Handepe Hanabat karýasyndan. Ol meni mazar bile Kabul bir ýepilak mazarda duşup, Nimruzda iş köp, pul köp berýär diýip, aldap Irana äkiden adam. Onuň şanyna bir şyr bitdim, sizleriň huzuryňyzda takdym etýän. Meniň Irana näme üçin gidendigimi şuny mükemmel eşidenden soň bilersiňiz. Aldap aklym alyp gaflatda goýup, Mende näme kastyň bardy Hangeldi, Bul sözlerni aýtdym janymdan doýup, Näme kastyň bardy mende Hangeldi. Käbile barýortym hyzmat etmäne, Sähel ýol galypdy şäher ýetmäne, Kastym ýokdy meniň Iran gitmäne, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Aklym ogurladyň elimden tutyp, Asla sen bilmedim ýüzüňden ötüp, Şol halatda geldik Nimroza ýetip, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Nimrozda ýok eken aýdan pullaryň, 20 müň, 15 müň aýdan dilleriň, Kastyň näme maňa geldi elleriň, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Nimrozdan soň gördüm görmedik zadym, Ýüregimde ýakdym aýralyk odum, Süýtleş dogan edip ýakynym ýadym, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Bükdekläp, hökdekläp her ýan gaçyrdyň, Gorkuzyp, ürküzip huşum uçurdyň. Ölümden başgasyn başdan geçirdiň, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Özüňem bilmänsiň nabeled hala, Nä rakam görgütler getirdiň ala, Ogan bilen goýduň köp galmagala, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Aldyrdyň elimden tilpunym basyp, Ber diýsem oturdy ýüzlerin asyp, Şol närseler gitdi ýüregim kesip, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Käşki türkmen bolsa ýüwürdi çapan, Aýagma gurdurdyň bir duzak gapan, Ogan bilen bolmaz maksadyn tapan, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Bahadyr tüm edermen tüm ilimde, Her bir arslan duralmaz ti ýolumda, Men diýenler gaçyp irse alymda, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Bir ogan elinde eýlediň zaýa, Bir edermenler tüm eýlediň maýa, Ýalan sözläp geldiň bir uzak jaýa, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Ol galjaýy aldy elimde barym, Hiç kabul etmedi bir uzry-zarym, Gaýry jogazdyrmak eýledi kärim, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Elinde hor boldum aklym çaşyryp, Syrlarym gizledim goýdum ýaşyryp, Bul sözlerni bitdim ýürek joşuryp, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Oýlandym, çotlandym, merdi gözledim, Türkmen kowumlaryma arzym sözledim. Aslym türkmen, türkmen halkym ýylady, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Täleý mübar eken türkmen dostlarym, Agam inim diýip berdim destlerim, Janymdan ötensoň çykdy seslerim, Mende näme kastyň bardy Hangeldi. Melal görme mazah etdim özüňe, Sadalykdan bawar etdim sözüňe, Yzyňdan däl dogry aýtdym ýüzüňe, Mende näme kastyň bardy Hangeldi. Ahyrdadam özüň galdyň ýanynda, Aýdybersem sözlerim kän şanynda, Ogan gatanç bolmaz türkmen ganynda, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Bary kysmatymdyr senden görmenim, Türkmen tapsam ogan bilen ýörmenim, Ygtyýarym elden asla bermenem, Bödüp näme kastyň bardy Hangeldi. Sözüm ahyr bolsun ýadygär galyp, Aýtdym bul sözlerni ýüregim dolup, Ýok närseler gördüm Irana gelip, Bödüp näme kastyň.